Salam qadirli vatandaşlar, salam mehribani illeşler. Şuun men bir gıytgaça bir tatlar aydıp geçmek isleyen, şu sonku döwür bolýan wakalar, gaty bir ütküçük gıdıklı tatlar bolýa. Gıdıklı diýsem o tarapdan näle, samsyklyk tarapdan bir gaty bir ütküçük tatlar bolup geçýärde. Beýle samsyklygy men hene hiç ýerde de görmedim. Inni şu sonky bir hepden içinde bolan vakalar yankı Türkiye'de yer titremeler, Suriye'de yer titremeler, Türkiye'de yaşayan bizim vatandaşlarımızın halktan yankı gelen kömekleri yığınap şu yerde bir organizatör yankı kıydılar. Gelinler halktan gelen kömekleri yığınap, uyuşurup, organizavat edip, onu şol yer titren yerlere paylap, uğradıp, maşin uğradıp, kömek edip, yören kıydıları, inni şu konsulun işgärleri barıp zorluk bilen yankı bu arkadağın sayasyna edilen kömekler deyip inni arkadağın üstüne yüklemelle etmeli arkadağı etti diyen yali ettirecek bolýarlar şonu diýdirýärler. Emma halk bile otira ol iyi veren halkın näçe adam şu kömek iyi veren bolsa da 100 adam bolsun, 1000 adam bolsun, 10.000 adam bolsun, şol halkın özü bilýär ol haramdadan arkadağın ya arkadağın oğlunun hatiret nemesi boyunca sayasyna edilmediğini bilýär ol adamlar 100%. Özleri men şu wagt kömek urasam men arkadağın sayasyna şonun kömegi bilen şonun sayasyna uradýan diýip bilmene. Men öz jüýümden uradýana. Şeýlemi? Onun pasolstwanyň etegalty ýeňedi bolup başagay bolup iki ýana algap adamlar şeýdip agdyny alalajak bolmagy, halkın agzy birikmesin, jewisleşmesin bir başagay bolup görmesi, gaty gülkünç, göze görünüp duran zat, bir absurd bir zat. Inni o taýda bolýanda pasolstwan, konsullugyň ýanky içinde oturýan meheme işgärleri wa ine şolaň edip berendadi. Ni day bok Türkmen bagışlan arkadağın serdarlısına mı, serdarlı arkadağına mı, ya arkadağlı serdarına mı barıp yetaymesin, Hudaý saklasın barıp yetaymesin, başagay bolup adamları şeýdip yankı başga zatlar gürledýärler. Başga zatlar gürledýärler. Arkadağlı serdarın sayasyna şular ýaly kömekler edildi diýip başga nemesini ütgedýärler yankı motivini, temasyny edil çistişe provokatsiya. Başga hiç adam däl. Inni şo barada men size aýdaýyn diýdim şuň gaderli watandaşlar. Şu zatlara gaty üns bermeňizi haýyş edýän sebäbi konsulluk bolsun, onuň içindäki mahkeme işgärleri bolsun, ýalakalary bolsun, olaryň hiç haçan şol edilýän provokasiýalara üns bermäň sebäbi olaň eden iş hiç haçan ugrunda bolmaýar. Şular ýaly betbaçylyk bolan ýagdaýda görýän bolsaňyz halk birikjek eken, halk jewisleşjek eken, bir gyrada bir çetde seredip durjak däl eken bolýan wakalary, bolýan betbaçylyklary hökman suratda biri-birine kömek etjek eken şu zatlary şu ýerde biz göz ýetirdik watandaşlar. Şonuň üçin hem olar ýaly provokasiýonly nemelere üns berip bermäň edilýän zatlara şonu aýdaýyn diýdim. Ol mehemen işgärler, yankı konsulluğun işgärlerine de aýtjak dadym. Gaty utanç bir edip beren zatlaryňyz utanç. Beýle de bir ýalakalyk bar eken. Şolar ýaly şeýdip biriniň götüni ýalap çagıklap bolmada konsulluğun işgärleri ya mehemeler şoň içinde oturýanlar biriniň götüni ýalap çagy eklap bolmada utanç ýokmy sizde, erkek dälmisiz ýa? Meňe sözüm ýok size. Bolýa watandaşlar, şu zatlar aýdaýyn diýdim, şular ýaly zatlary üns bermäň, halk mydama halklygyna galmalylar, boynuňyzy egmäň, hiç haçan kömek edilýärmi diýmek, kömek her bir adamyň, her bir şahsiýetiň öz ak ýüreginden edilýändir. Bolýa sag bolun watandaşlar.